Welcome, hoş geldiňiz! Eger siz bu wideony görýän bolsaňyz, siz eýýäm gelejegiňiz üçin ýatyrym etdiňiz. Biziň maksadymyz bolsa, siziň eýýäm bu günden gazanyp başlamagyňyz. Munuň üçin biz size ýörite sýurpriz taýynladyk. Hemmä salam dostlar gowmy ýagdaýlaryňyz dostlar bügünki sapagymyz wodnyý informasiýa Rynek näme? Görnüşleri we tapawudy, Kripto rynek barada informasiýa rynegiň aýratynlyklary. Şu günki sapagymyz iki temadan ybaratdyr dostlar. Ilki bilen men size düşündireýin rynek näme diýilýär. Rynek diýilende Rusça aýdylanda rynek diýilýär, türkmençe aýdylanda bildigiňiz bazar dostlar. Bazar diýilende dostlar bazar meselem alyjy bilen satyjynyň ikisiniň arasyndaky söwda edilýän ýerine bazar diýilýär. Alyjy almana taýar belli bir zady, satyjy bolsa belli bir zady satmana taýar. Şu onuň duşuşýan ýerine bolsa bazar diýilýär. Indi bolsa dostlar rynyň iki sany görnüşi bar. Onlaýn görnüşi hem-de oflaýn görnüşi. Onlaýn görnüşi bildigiňiz dostlar islendik internediň üsti bilen oturan ýeriňizden islendik zadyňyzy internet arkaly alyp bilýäňiz. Meselem aýdaly öýüňize gerekli zatlaryňyz bar bolsa ýa tapawudy ýok telefon, Maşyn, ol bul diýseňiz internet arkaly alyp bilýäňiz dostlar. Indi offlaýn görnüşi diýlende dostlar offlaýn görnüşi bolanda siz gidip bazara gidip bazardan aýdaly altyn ýa-da maşyn öýüňize gerekli produkta zat tapawudy ýok islendik zady alsaňyz elden satyn alsaňyz oňa offlaýn görnüşi diýilýär. Indi bolsa Osnownoý rynyň üç sany görnüşi bar dostlar osnownoý. Ilki bilen gymmatly kagyzlar ryny aksiýa obligasiýa, ikinji görnüşi forex forex exchange, üçünji görnüşi kriptowalýuta elektronny pul. Ýagny bularyň osnownoý iki sany rynygy birnäçe ýyllardan bäri bazarlarda alym-satym edilýär. Şu iki rynyk aksiýa bilen forex. Kriptowalýuta bolsa ýany-ýakynda täzelikde çykan rynyklaryň biri dostlar. Indi bolsa ilki bilen men size aksiýa diýlen zadyň nämedigini düşündireýin. Aksiýa diýlen zadyň. Aksiýa diýlen zat, aksiýa, çužoý bir adamyň kompaniýasynyň belli bir bölegine aksiýa diýilýär. Çužoý bir adamyň belli bir bölegine aksiýa diýilýär. Indi aýdaly, şuňa meselem Arzuw diýeli. Arzuw. Arzuw eýneşik çykarylýan kompaniýa açjak diýeli. Kompaniýasyny açmak Isleýär, ýöne Arzuwda puly ýok. Arzuw nirden alyp pul alyp bilýär? Arzuwyň alyp biljek ýeri bir ýeri bar. O-da bank, bankdan alyp bilýär, kompaniýasy üçin. Wot. Şun ýaly statistika bar dostlar. Banklaram bilýän bolsaňyz, dünýä ýer ýüzünde on sany kompaniýa açylsa, şonuň dokuz sanysy birinji alty aýlygynda, ýagny bankrot bolýandyr. Muny-da banklar bilýär. Ýagny Arzuwyň bankdan pul almak şansy pes dostlar. Birinji minus tarapy. A ikinji minus tarapy aýdaly Arzuw diýeli bankdan 10 müň dollar pul aldy diýeli. 10 müň dollar pul alandan soň kompaniýasyny açdy diýeli. Öz eýin-eşik çykarylýan kompaniýasyny açdy diýeli. Kompaniýasynyň Indi Arzuwyň şu kompaniýasyny ösdürmek üçin ýene-de täze ürünler ýasamagy gerek, özüniň ýasan ürünlerini bolsa reklama edip öz kompaniýasyny ösdürmek gerek. Muny ösdürmek üçinem Arzuw näme etdi? Arzuw kompaniýasynyň üstünde işleýär, zat etýär, daşary ýurtlara özüniň çykaran eýni-eşikli ürünlerini satmana çalyşýar, internet arkaly Hemme ýere reklama etýä. Indi, reklama edenden soň aýdaly, Arzuwyň, Arzuwyň, aýdaly, meselem, kompaniýa açandan soň Arzuw, Arzuw diýeli kompaniýasyny açdy, ýöne kompaniýasyny doly şekilde dogry düzgün ulanyp bilmedi. Ol näme etdi? Ýagny bankdan 10 müň dollar karz aldy. 10 müň dollar alandan soň banka tölemeli bolýar. Bankam näme etýär? Bankam bankada töläp bilmeseň şu Arzuwyň goýan öýi diýeli, maşyny diýeli, zaloga goýan zatlary gitýändir. Bu ikinji minus tarapy dostlar. Indi bolsa Arzuw diýeli kompaniýasyna reklama etdi hemme zat etdi Arzuwyň şu taýdaky mesele 10 müň dollarlyk açan kompaniýasy gowy işledip zat etdi gowy işledenden soň Arzuwyň bir kompaniýasy bir ýyldan soň 20 müň dollar boldy 20 müň dollar dostlar sebäbi Arzuw kompaniýasyny dogry şekilde düzgün şekilde ulanylyp kompaniýasyny göterilipdi indi bolsa Arzuwa mesele aýtýa bir jorasy diýeli ýa tanyş birini aýdaly mesele Baýram diýeli. Baýram diýeli Arzuwa gelýä dany kompaniýasy gowy zat gidip dur zat etýä Arzuw Baýrama hödürleýä aýtýa ki Baýram şunýaly meniň kompaniýam ösüp dur şunýaly aýda girdejim bar bi Finansirowaniýe edip otyryn, zat edip otyryn, girdejim bar, girdejim gowy diýip Baýrama kompaniýasyna hödürleýär. Indi Baýramam aýtýar ki zat diýýär. A bolýar diýýär, Arzuw diýýär. Men seň diýýär kompaniýanyň belli bir bölegini satyn aljak diýýär. Belli bir bölegini satyn alandan soň dostlar indi kompaniýasy belli bir bölegini Baýram diýeli Arzuwa 10 müň dollar kompaniýa açan bolsa, ýenem Arzuwa 1000 dollar kompaniýasynyň üstüne berýär. Baýramyňam indi bärde 1000 dollar puly bolýar dostlar. 1000 dollar puly bolýar. A Baýram mesele Baýramyňam puly bir ýyldan soň Arzuw kompaniýasyny doly şekilde ulanandan soň Baýramyňam ýatyran 1000 dollary 2000 dollar bolýar dostlar. Öz gezeginde öz gezeginde Kompaniýada, açylan kompaniýada belli bir böleklere bölünýär. Meselem, 1000 dollarlyk diýeli, 1000 10 müň dollarlyk diýeli, 10 müň dollarlyk kompaniýaňyzy belli bir böleklere bölýärler. Meselem, ine 10%, 10%, 10%, 20, 20, 30. Şuny ýaly öz gezeginde belli bir böleklere bölýär. Baýramam gelip şunuň bir belli bir bölegini on prosentini satyn aldy diýeli. On prosentini satyn alandan soň Baýramam şu kompaniýanyň belli bir adamy bolup gitýär dostlar, adamy. Adamy diýlende dostlar nähili kompaniýanyň belli bir girdejiniň belli bir ýerini tutýan Baýram bolýar. Baýramyň indi 1000 dollar ýatyrylan puly mesele 2000 dollar boldy-a dostlar. 2000 dollar bolandan soň Baýramyň puly diýeli, mesele Arzuw diýeli, kompaniýasyny doly şekilde ulanyp bilmedi. Baýramam bärde 1000 dollar pul ýatyrdy. E, pul ýatyrylandan soň Ýyllaryň geçmegi bilen bu arzuw gelýärden bankroda düşýär dostlar. Bankroda düşenden soň Baýramam muňa 1000 dollar ýatyrdy-a, 10% aksiýasyny satyn aldy. Aksiýasyny satyn alandan soň dostlar Baýram hiç bir ýagdaýda mesele Arzuwa aýdyp bilmeýär. Meselem men saňa Aksiýany satyn aldym, zat etdim, meniň pulum nirde, meniň pulumy tapyp ber, onýaly zat diýip bilmeýär. Näme üçin diýende, dostlar, pul gezegine gelende bärdäki aljak riskiňiz siziň özüňize bagly. Bu taýda mesele siz hiç hili ýagdaýda puluňyzy yzyna alyp bileňzok. Aýdaly ki, bitkoini 100 müň dollardan alsaňyz, i ertensi güni gelýär dany 75 müň dollara düşdi. O taýda siziň 25 müň dollaryňyz Gitdi ýani 25 müň dollary siz birža ýazyp bilmeýäňizä men 100 müň dollara bitkoin aldym ony etdim meniň pulum nirde arşikaýat edip bilmeýäňiz dostlar buda bir minus tarapyňyz indi diýeli indi Baýram şu belli bir kompaniýasyny alandan soň ösdüler Baýramyňam girdejisi bar aýdaky girdejisini Baýramam ýene bir girdejä ýatyrýa. Muňa bolsa dostlar girdejiniň Aksioneriň belli bir girdejiniň böleginiň girdejisi edene diwidend diýilýär. Diwidendna wyplata dostlar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Diwidendna wyplata. Indi aýdaly, aksiýa diýlen zadyň özi, aksiýa diýlen zadyň özi Islendik aksiýaňyzy satyn alyp bilýäňiz diýeli, dostlar. Islendik aksiýaňyz, tapawudy ýok. Aksiýalar näme? Ýagny Apple, Microsoft, soň Coca-Cola, BMW, Mercedes, Samsung, tapawudy ýok dostlar. Islendik kompaniýanyň zadyny, meselä aýdaly, iPhone-yň özüni almanda gelip aksiýasyny satyn alsaňyz sizem aýdyp bilýäňiz eý menem iPhone kompaniýanyň belli bir adamy diýip ýadyňyzdan çykarmaň. Indi bolsa indi bolsa dostlar indi bolsa aksiýany nirden satyn alyp bolýar nirden satyn alyp bolýar ilki bilen men size zady görkezeýin dostlar. Ine meselem aýdaly Tesla. Tesla diýeli. Şu wagt Görýän bolsaňyz ine bärde 323 dollar 79 sent ýagny şu gijeki gündizdäki bahasy. Meselem şuny serediň. Şunuň aksiýasy 2010-njy ýylda 2010-njy ýylyň ikinji iýulynda bir dollar 28 sentdi dostlar. Ýagny ýyllaryň geçmegi bilen şunuň aksiýasynyň bahasy Aksiýasynyň bahasy gelip bu günki günde 323 müň ýüzden 79 dollar USDT. Ýagny siz islendik kompaniýanyňam aksiýasyny satyn alyp bilýäňiz dostlar. Şular wagtyň geçmegi bilen dostlar nola düşmejegi belli. Meselem aýdaly alyp goýsaňyz çagalaryňyzyň çagasyna çenli ýagny Aksiýada gazanyp bilýäňiz. Aksiýada minimum gazanmak üçin dostlar azyndan bir on-on bäş ýyllap aksiýa satyn alýaňyz. Her aksiýa satyn alanyňyzda-da dostlar 40 dollar, 50 dollar alyp goýsaňyz ýyl ýyllaryň geçmegi bilen ýyllaryň geçmegi bilen dostlar mesele belli bir nadýožny aksiýalara ýatyrym etseňiz olar ýyllaryň geçmegi bilen hem-ä Aksiýaňyzyň bahasy göterilip gitýär, hemem ýatyran puluňyz aýda prosent minip gitýär dostlar. Bula minus plus tarapy. A minus tarapy diýeli dostlar belli bir aksiýany bilmän zat etmän al alsaňyz meselem aýdaly şu bir belli bir nätanyş aksiýany satyn alsaňyz oda kompaniýasyny aý ýaňky ýaly arzuwyňky ýaly Kompaniýasyny doly şekilde dogry düzgün ulanyp bilmese onuň kompaniýasy näme etýä batýa siziňem ýatyran puluňyz bu taýda näme etýä gitýä buda ikinji minus tarapy dostlar. Indi bolsa dostlar muny nähili satyn almak isleýäňiz satyn almak isleseňiz dostlar.